إن arkadaşyny görüşüňiz ýalak, men bugün gaýdýan. Meni görürsüňiz ägeler dipdiýär. Özüme nemetdirip durmaryna kalyp, arkaýyn boluň näme çak bolan sereden şul gara krem öňküýmez. Indi bu täze gelen, täze ýükden gelenler. Indi bunu bir kiçigek sıkýardyga, indi bunu bir çeyrek ana bolup bir gerek sıkýardyga ýetmeliler. 200 manadan bahasy bardyr. Hökman alyň. Indi izinden birinji sauna ýuýaňyz ýüzüňizi ýampyl etdirip, soň gara krem bilen ýaňyz ýanaklar, alergiýa hemme zady müň derdiň dermanyny şu gara krem. Ondan soň ýanynam hana güneş kremi? Ha, ine güneş kremi 200 manat bolýan sagan munam aýdyp geçeýin bahasy. Gara şolar ýaly eliňizde gyzdyrýaňyz, eliňiziň aýasy arasy bolsa, eliňiziň aýasyna da çalyp bilýäňiz. Ine ýüzüňize demmer, ýüzüňiz şeýle sağal taňry ýakasyn diýesi gelse, ine ştaýlam gowrap durşa taýlamda çalaýyn. Aýmaly krem almalylar.